Ahalteki bedewi bizim buýsonşymyz we şöhratymyz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Film ykbalyny bedewlere baglan ussat türkmen feýislerine bagşlanýar. Ayföňlerke Kerengli mi? Ya da fere. Lasın näme? Tiziň hiç biriňize aýry göz bilen garalam näme? Tiziň tämirdiligi, ýelden ýurup behiçli bedewlersiňiz. Garlaňda uçup Siz ilimin göz guwanjy. Men uçurgany tındylar. Owa. Durmuşda şeýle pursatlar bolýar. Ol sen ykbalyna baglanýar da, seni özgördiýär. Seni diňe bir maksat bilen ýaşadýar. Men ata bolan söýgüim sağalygymdan başlady. Bir gün obamyzy üýtgeşip bir at getirdiler. Ol diýsen täfinni. Owadan biz oğullar bolup ol aty feýlemaga bardyk. Seret at getiripdirler. Bulat owadanlygyny at diýip şuňa diýäsen. Allah, diýsen gowat. Men onu minip görmesem armanyna galarym. Yok, sen onu bilme. Näçin men onu bilmeler? Ey ho, sen Bulat'ı bilen görseler sen diýenler. Bilme. Häzir şu aty minişime berseret. Aýdy şuňaly atlar ýanarly. Bolýar, geç otur. Şu gezek oban etegini köp atjygnanypdy. Olaryň ýad ülkeleri äkidiljekdigini hemmeler bilýärdi. Gellaga ömrüni bedewlere bagşlan adam. Onuň gaharly gözleri häzir taryp edilýän atyň eýsinde saklanypdy. O zalim adam tohmatlaryny ýagnap ýad ülkeleri berýärdi. Gellaga bolsa şolatlan hasratyny çekýärdi. Men ol adamyň aty minmäge münasip däldigine göz ýetirdim. Şoň üçinem oň atyny alkaçdym. Adamlar, at gitti, atalyk kaçdylar adamlar. At gitti, atalyk kaçdylar. Durdaga at gitti, at. Man kaçdy. Ay bilmedim ben, al kaçdylar. Janawer, o gıйrat bide ettirmez. Bir höýülüşip ata olay garjak bolmaly. Çarçy, sen sesin ýetdiginden toýda akyn ýany gaýran. Sen sesin atyň uluguna galan. Çuçan. Men ata minip uç bolup asman uçdum. Bu duyguýumy söz bilen düşünürip bolmaýar. Idil şo wagt men bütün dünýäni unutdum. Ýeketäk arzum şatyň ýanyna köprek bolmakdy. Men aquş bilen kölüň ýüzünde günüň lowurdaýan keşfini gördüm. Diýsen ajaýypdy. Men saklany bilmän. Bu gözellige özüm urdum.
Gideli. Bolsana. Yoksa biz tutarlar. Seni menden ayırarlar. Men onu islam ol. Durmasana gideli. Bol akmışım bol. Dur diyenler sana. Birlikten sana kaçıp gidecek yerim var bak. Dur. Dur. Kaçıp gidecek yerim var bak. Dur diyen. Pellekana yeten oradan iyidine kaydı ver. Pellekana yeten oradan iyidine kaydı ver. Dur gitme. Fatmacan. Sen bir bilsedin. Men seni şeýle bir göresim gelýär. Fatma. Oradaga. Oh! Oradaga. Ah! Oradaga selam alik. Wa aleykümselam. Oradaga. Mene yine gelenlerin. Ah, jaganjan qydım senmi? Hana daşar yurtum ihmanlaram getirdim. Olar at görjekdir. Häzir görkezäýär. Bolýa, Nepes, oradaga. sen özüň işläber. Bolya. Sen Ben işler hadi dalat gidelim. etme. Ödümü Arkayım, işler. işler. Gidiver Bolya. Ine geldik. Gelin mihmanlar düşüverin. Vay keredin neydi? Bu bir hakiki günlüğür görüldü öyle. Geliverin. Gelin. Gelin mihmanlar geçiverin. Gelin. Yürüm. Gelin çalıştıranlar. Atlarımızla tanıştırayım. Selamun aleyküm orada. Wa aleykümselam. Arada atlarımın yerinden. Bizim durduklarını ovadan atlarımız var. Çayı getirin Atlar orada. suratları sen benden alarsın. Ben sana uluk mu diýdim Mehmet? Başga bir ýerini görseň gowy gördi. Hani gel otur oly. Men egermen. Özüň bilýän, öz işimiz özümizde ýetir. Gayret et orada. Amallykmy? Men bakarım var. Atın bayrağı seninki bana avrayı gerek. Avrayı. Bolmanı ata versenet gör. Ata göğünü yeter. Yok diýmän orada. At bakarım ma diýdiňmi? Owa at bakarım var. Ne? Ödem gelýär. Nagarjan, men at bakarım.
Bayramcanın dostu. Atağın atığı. Siz onu tanımadan. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ha, o, bigidi men gaty gowy tanayan. Beletle. Kulağımdakini bırak o. Yok demem orada. Hey! Seni söydüm, söyüp bir kez begellim. Seni söydüm, hak yeňedi bu dünyam. Kim men jogap tapman? Şu günlere çen, seni söyüp kimdigimi bildim men. Seni söyüp göz getirdim bir zada. Kıyınçılık yok, ecilik bar dünyada. Sen gülüm men üçün täsin bir dünya. Onu täsin edýän sırlı duygudur. Sevgi diýmek şu duygunyň manysyn düşündirmek kıyın bolanna sevgidir. Hey! Düşünürüp bolyan zatdan bardy sevgi del. Biz muny ozallan bilýäs. Ýerkiçim, men bolşumy geň görene dädiň-de. Senden gizlin sırrym bolmaz. Aşyk men. Yero, sen nire teredýän? Bay bo, sen kim düşnükli? Bayram, seni baban çağırıyor. Vay Ardıgülcan, berekella. Mudan. Jorajan muny ýadyň owadan günlerine meňrede etsin. Sağ olun. Sena Jorajan tebigatyň ähli gözelliklerini beýişine sindireksin. Vay Ardıgülcan gutly bolsun. Bu işi maňa da öwredersiň-de. Borjygymjan, hökman taňa da öwreder. Bu iş haçan edip ýetişdi. Bir de daha aýtaýmadyňmy? Täze işim bile sizi begendiräýin diýdim-de. Mene gat gowurdum. Kän egledimi? Kän wagtym almady. Tuwele rehmet sindirip bilipsiň. Ýeron soň bu işiňde sen näme diýjek bolan? Hantikirden görüň-de. Baryan eje baryan. Men häzir. Vay Mayacan, seni haçan görsen gyssanmaç. Oturmadyňam. Oturup billimle bossanmamşy. Bayramjanyň dogulanyny ýürüýte sen çağıraýyn nik geldim. Arzuuljanym hökman alyp. Eje, men çay demledim-e. Arzuuljan. Sen çaýyňy soň içäýärsiň. Bayramjan ikijiginiň bek çökläp ýörüşleri şu adam gözeňimde. Arzuul, atyň doga bagyny taýyn etipsiň. Men Bayramajan edeýin, on begenlereýin. Dursana göýüs, howlukmasana. Näme üçin? Bayramyň dogulanyny muny sowgat etjek. He, näme boldy? Biz ertir oradagan ýanyna gidýär. Gurban üçin dokan doga bagyňa belki gaýda aýsak diýär. Belkem senem gidersiň. Baralyň, atowuldan owadan gülleri ýolyň. Oradaga da kömek ederse gaýdylar. Hawa. Hawa gaýdylar gideliň. Bilmedim de. Ertir olar aýlawa gidýärler. Eýler ertir onu hökman gideliň bolýan gaýdylar. Hawa gaýdylar şey diýip bolýan. Ýer bilen anna duşşasta. Bayram. Ay Bayram. Ine gıyıllar Recep'in atynyň dogabağını okaptırlar. Ardıgüljan okaptır. Bir gurbany begenisin. Atynyň boynuna daktın bilem göreli. Oral mereni görjekmi? Bardım. Sağ ol. Ha, melem. Gidýär diýip gam çekme. Sapı doga çekme. Sapındygym. Ýeni görmäge gelip duraryn. Hey, sene var. Duýýada. Burada ula gelendir. Bardım. Men adabym oýunça bir künden bolmaly. Kim bilýär? Ýeti biýişidir. Birden gulallasa hökman habar etkin. Hökman onu alat etme. Sen gitde çapun bilen bol. Oğlunun yanına bol. Bolýa. Sağ oturuň. Bolýa, sağlykda görşelik. Tamam man. Zoşoyun kaynat, zoşoyun ey. Aşkın odu yaman eken acalayarım. Garip gelse şaseneme koşayın ey.
Matmaşın odu yaman eken. Ayca Allah. Ey, inni men qutulsam şundan salamatmışın odu yaman eken. Zallarım ey, zallarım ey. Mehmet ağa, at salırın o atxana. O ne el saldıran o? Atı salmak bolanok ho. Bolanok dedim, bolanok. Düşünçeliğin ağrıyım. Ana orada geldi Mehmet ağa. Esselamu aleyküm orada ağa. Sağlık mı Mehmet? Oğlanlar bir atı çıkarayıp da atxanadan. Men olmasam atım. Adıma atxana koyveren ne aldirler? Oha, televizyon uğru bolsa gerek. Orada ağa. Siz atı adamdan oğutan yanır. Televizyon ağıtılı. Terden tayı. Tumorlu. Hey Nepes, Bayramcan kişilerini getirdi. Bar köne göt. Bardım. Nazar, sen dini tumorluyup durmadı, orada ağan aydan ilen olun. Bolya. Ödem kovcu işlevin. Arkayın ol Mehmet ağa. Yer tumorli. Öde, gelen kızraktır. Orada ağa. Ön kayıtışmayalım ama... Dine şu atın avrayı gerektir. O timine getirdim. Başka da neyme gerek olsa aydı ver. Hiç saatimi kaygırman. Orada ağa, atım göğününgde yaradı diyen. Atın entek yarılmadık karpız. Onun innamlık ne? Ayla orkadar. Çu. İneyim bayram görmedin mi? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. İşte örekte olmadı. Anrakta mı? Hava. Yerin näme kiçilerem? Yerin yat gördün mü? Ziyanı yok, öğrensördün. Bizim öňümizden tek köp synalar var. Bayram, kakan çağırıyor. Kaka? Men sana düşünmem geçtim. Sen nemen kirledi? Senin hiç kaçan sapıklarım çıkmaz, ateteredenem olmaz. Düşünüyen mi sen? Kaka, min atsız yaşap bilemok. Yaşarsın. Selamu aleyküm. Ve aleykümselam tağın. Yaşı mıdır? Şükür. Oradağı? Sapa sağlık mı? Orada men size karışyan barı verin. Bolya bararın. Yeri işler o mu? Na şükür bir tappa. Ol vilya katı ol. Ertir Bayramcanım da olan onu. Şon tüde yatla dayanıp gelsin. Bayramcanım elimle barar. Bolya mı? Kutlayan. Bolya onu. Sağ olun. Yetip bolsa barar. İrek barın oğlum. Yerin näme boldy? Ay näde baysam kan baba. Kaka matkana gelenmek halanok. Okuğum bilen bolýar. Kamalemini koýçmaýan ýaly. Onda şeýle. Häziriň özüne öýüňe gaýdýan, okuň bilen bol. Ay baba, men mektebe ukutordum-a. Ýokary kujaýnam alad etme, meni o hukman etşäne. Atxana bilen öýüň arkaty taş, okuňa ýetişmersiň. Özüm bir aladyny taparym baba. Oňlazy sana galmadyr. Men aýtşam aýtdym uktordy. Ay baba, meni kovmaň datlan ýanyndan, men kiçirämem şapşykda hukman özüm görkezir. O mensiz, men onsyz oňup bilmen baba. Kiçiräde meni köýser. Köýseme diýär alazyny tapaýarsy. Ay baba, näme meni gynýaňyz beýdip? Näme men beýdip köseýäňiz? Öýe barsam öýde şeýle bu ýerde de siz goýýar, men äze düşünilmän geçdimle. Maňa düşünün ahyry. Men atsız ýaşap bilemok. Han boldy. Oşuň nähili? Neden çağıdı hele? Ama babaň ýüregi daşdyn ödýän. Yer bolýa, barany atlaň ýanyna bar. Köşeş. Saňa gahranmak bolmaýar oglum. Men seni hiç ýere gowmak. Şu aýlawda at çapmak maňa da meýser edermike? Näme aladalan ya? Sen muňa düşünmersiň. Düşünmeliler näme? Bayram, näme etmelligini bir aýtda. Kiçileräň seni küýseýär ey. Maňa ýerden oňaby. Şatlyk, hemişe ýaly bir aýlaw gorgun sürgün. Gaty gystamagyn, howlukmagyn. Soňam bir aýlaw ýöre dörsiň. Iýmin suwunyň ýaly bergin, hiç da nütku dämegin. Düşünmeseň babamdan sonra eşdäňmi? Düşündüm Bayram.
Arkayın mol, aydısın yal eder. Doğru, ten kişilerin kuvat. Tuğuleme tumorlan fesel. Hani yorani, yoro, sana ne hem bu? Bayramcan, men sana çay getirdim. Havolece, getir. Çay häzir bileçer. Näme okuyan? Hormatly prezidentimizin eylem içiri at gezer romanını okuyan. Romanyň baş gahrymanylaryň bir memiş teýip, bir gün oň ýanyna Tarhana taň ogly iyi berdi gelýär. Gelýärdi. Demirin atly tohum baytalyny bunu nap bilmeýän ýatan aýtýar. Memiş teýip bu habar eşdiýärdi. Ähli zadyny unutup, şol gysraň alada filan bolýar. Diňe şu wakaňy bilen memiş aň hakyky teýsine göz ýetirip bolýar. Men bir zada düşündim eje. Atçynaz bolup diňe baratyň aladatyn näl? Eýsem himmatdan alada filan ýaşamaly. Babamyň menden näme isleýäni ünni düşünýän. Ýöne näme üçindir? Men ýalňyşýan. Bayramcan, ýalňyşmaýan adam akylly däldir. Ýalňyşyny gaýtalamaýan adam akyllydyr balam. Bu sözler anlagyň pekiminden ýarly. Diýmek, siz bu kitaby öňe kapsyňyz-da. Okudum. Sana da gaýta-gaýta okuma maslahat berýän balam. Maya. Kakyň el. Maya, am gelsene ýanymda mihman bar. Adamyň başarlygyny onuň eden, bitiren bir işinden bilip bolýar. Häsiýetiniň weli köp ýyllariň dowamyna öwrenmek kyn. Maya. Eşitdiňmi näme diýýär? Häsiýetiniň weli köp ýyllaryň dowamyna öwrenmek kyn. Men öňe maňýadymla. Şu datary öwren. Sen kakan. Sapa. Men kakan bilen işim bolmasyn. Sen kakan. Öz atlar bilen men oglumyň başyny çaşyrdy. O sana degen ok. Sen maňa degme. Ol sen sebäpli şu ýerde gelen ok. Men näme? Oňa gelmedi ýanmy? Kaka. Bolle deýinde. Meninni çağa däl ahry. Sen gürleme. Haşan olup ýerdiň. Maya, men sana şunu düşündireýin. Men bir zat diýen sen başga tarafa çekýän. Sapa, bolle deýinni. Ogluň bugün dowlan güni. Oňa ýüregiň awasyn. Bolýa kaka. Goý siziň diýeniňiz bolsun. Ýöne haş edýän. Şapy geçýänçe maňa deňme. Bor oglum. Goý sen diýeniň bolsun. Agşam toýa taýarlyk görüň. Men sen ýaş toýuňa hormatly adamlar çağırdım. Sen olar bilen tanış bolarsyň. Telekeçiliň ýollaryny öwrenersiň. Geljegiň öňünde oglum. Toýumy jykdy bolsun. Bakanjan geldiňmi? Taňyr Bu ne eşret ekeney aşıklık derdi. Maya gelmeýin mandarlar. Geçelim. Näme gece hasbedi? Yanlışlıktan yanına bey kalba ot birdi. Hayza aşık kanay sevdin duydu. Ah duydu. Difalar için güldüm seni. Difalar için güldüm seni. Güldüm seni, güldüm seni. Difalar için Bostanjan görýärmi? Bayramjan men Ahmedjan iki jyl goşa umur ýaly bolan. Güldüm seni, güldüm seni. Difalar için güldüm seni. Ay yüreğimin rahat eyle ayın yalkımı
Amen sana sowat taýynladym. Çynyňmy? Hawa sana yarar. Doga bagy, kiçlere üçin dokudyňmy? Hawa, kiçlere üçin okudum. Maňa yarady. Sag bol. Sana muny öňde kakdym. Nesip etsin. Minnetdarlymyň çägi ýok. Gülüdüm seni. Sapağa çağırdım mı? Çağırdım. Mihmanlar yığınlansın bolsa. Yığınlanıştı mihmanlar. Arkayın var. Bolya. Bayramjan. Yaşın uzak bolsun. Ine de sen soğudun. Bu soğudun çuңur manysy bardyr. Şahirimiz Seyit Nazar Seydi, Tahtı Süleyman Rüstü Bedewiň diýär. Şu sözlerden ugur alsak, biziň ýetişdirýän behişti bedewlerimiziň dünýäde deňi taýy ýokdur. Sen durmuşda haýsy kar alsaň da öňü bilen ilhalar adam bolmagy dilek edýän. Al. Maksadyň ýet oglum. Sag bol bagy. Bayram. Dost. Yine biz oğlanlar olup sen yaş toyuňa sowgadan. Yine görüşüm ýaly, sen kiçi teräňe meňdeş atyň şeklini hala geçirtdik. Näýdi? Ýarýamy? Maňa yarady. Sag bol dost. Yarasa, al nesip etsin. O toy tutupsyňyz. Toýlaşdym gyýdym. Sağ ol kaka. Aydanyň ýersin. Köpden beri görüşem dogy. Dogry. Köpden näri. Sen Qarratan oyuna gelmegem ýadyňdan çykaraýdyň öýdýän. Ýokla kakajan, men sizi bir pursadam ýadymdan çykaramok. Gör siz nerede keliňiz. Men bolsa sizi mihmanlaryň arasyndan gördüm. Hani ýür Kakamy gördüm de gürleşeýin diýdim. Bolya, onu men size Şeyden päsel bermäýin. Ýöne sizem mihmanlary garaşdyrmaly äle. Bolya. Bolya. Bir de mädir bar ýa. Adam biden üstüne giden çıpatan ayacaklarından vah boyun tamağa çıkanda. Ecem pahir bolan bolsa, Bayramjany gowanardy. Men hemişe Ecemjan bilen ýaşan bagtly günlerimi ýatlaýar. Gyýdym. Sen heniden menden öýkelimi? Ýokla kakajan. Ýerim şonu seni ýadyranam bolsa, men seni günäkär hasap edemmi? Başly kakajan. Muny aýtmalylar. Inni düşmýän. Babar, ykbal eken. Bağışla meni. Men gideyin kakajan. Bolmasa ýedir ağlaýar. Bolya gyýdym. Menem barýan. Kakajan, Bayramjanam edilse diýäli. Ömrüni bedewlere bagş edermeli.
gidin. Varsa siz için oldu. Gidin. Sizi göresim gelena. Beni yeki koyun. Bu hasratla men yüreğim çıdana. Bağışla beni Fatma. Men seňeňde günäli. Men zirarly. Men sebepli. Ey Allah. Vay Mehmet'teki hurmadaydı bu ya gidip var ya. Nedir? Orad! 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 O hurmadaydı. Gel ver bahımrak, gel! Hani bolsana tidirek! Bir vecan çağıraymatak bolacak der. Bir iş men iki ödüme başartacak der. Başaracak del. Hova! Näme ýagdaý agyrmy? Hova ağır! Bolya. Beýdim, maýazan, balam. Men ýygymy çyp ýörme. Sen bärde gal. Bolyam köşüp. Aglama. Men häzir gelýän. Gıydım gelir. Gel. Maya, Şun başını gel jinleri. Gel könü gel. Gel. Beýdip serip durmasana bir anay. Hemme dat goýulur. Ne dit gel jinleri. Hani. Gayret. Ejan koy ola. Koy. Koşaş. Orhan! Dur Orhan! Näme boldy? O Akbaytal kullanacak Konya'mı yağda yadır. Onu gör kaydaydan ne diye. Hayır Akbaytal. Akmaral mı? Akmaral. Ova. Senin onu koyup kayttın mı? Dağı men ne deyim? Hey, edenin var bola. Orhan dur. Nefes. Sen gitti. Bir vecan çağır. Fatma'nın yağdayı ağırdı. O kömök etmeli. Bar. Akmaral ne mi Orhan? Sen nire? Bar gitti bir vecan çağır. Hey bolya. Hay. Öyle mi? Bolul ya. Hani? Gel ikimiz bir tanışıp olalı. Haval Akmaral. Yine oluş bitirdin. Kerenliğin nesli devam ediyor. Haval Akmaral. Orhan. Orhan bir veca yok iken. O ne her yok iken? Ay bardım yok iken. Oho. Akmaralım bunu laptır. Ha. Ola bolmandır nefes. Orhan. Biz bu taya ne çağırıştık? Ya sen dinleyecekler ödeyen. Sen nire? O tay ne mi? Ey bolyada. Hedir men sana ödüm seyrederim. Mayacan. Kıydım. Gelmedin. Mayacan. Balam. Ujama. Doğan. Mayacan, iyiydim. Yürü gidelim. Fatma. Hanım. Efendim. Ne hileydi o ya? Allah sana Fatma'nın elinden ayırma. Ötkünemi. Bağışla beni. Baba, ne için yaş toyumdan qayttın? Oğlum, geleydin mi? Tuğuleme. Fena yigit çıkıpsın.
Yürü gidelim oğlum. Men yan kaydalarımı yağından çıkarma. Bayramca. Tolgun bocak bol. Sen tolgunsan, atından tolgunur. Bolya baba. Emmeler biliyor. Düşünmen. Bayram. Bardım. Baba. Bunun ilkinci çapı. Ondan öyle. İlkin çapını dürtgelerini getirmelerle. Bağlı ol. Her bir herkesin oyun sporunun çıkaran bilen yürekler sporlu. Yine de Türkmen toprağını kemale gelen acayip nurana bedevlerimiz. Oğudunluğuna tay tapılmayan şeyle bedevleri gösterip yetiştirmekte ulu işleri bitiriyen aşınatlarımı da bugünkü gününe bizim büyüsancımızın, yegencimizin çeğiyor. Behişli bedevlerin tanı köpürtmekte, onların şan şöhratini arttırmakta, ulu mümkünçülükleri gördüğünü için bugünkü gününe Türkmen halkımız özünün mehrivan arkadağına, hormatlı prezidentimize köp takvazını aydiyalar. Häzir bolsa birinji sapşyga koşuljak atlar. Vay, döweleme Bayramcan. Hany telefonu Bayramcan'a bıçağı edeyim. Kadimala, ala, gayra. Ay, Allah. Maya, Bayramcan'ı görýärmi? Telewizorda görkezýärler. Hakyt, Bayramjanyň öýüzde kiçi tereti bilen. Howur, terediýär. Bu işlanyň için sag bol Bostanjan. Boranly görşer. Sen nire panovuşda? Tereýber, men häzir geler. Özünün yinnamlygyny görkezjek atlar toýçy märekanyň şatlygyna şatlyk goşulary gerek. Alyň işleňiz açyk bolsun. Yine atababı gelýän, kesbi käri dowam etdirýän halifa aşynatlarymyzyň biri Ustad Seyit Oraz Berkeliýewiň şuňky toý gününe seýisläk getiren kiçi deresinden Gayrat etkiçiyim. Lokman şu yaşta yeňmelidir. Bunun 400 metr aralıktan yaşı oşulacak atlar yine de yola düşýärler. Seni ejen çağırıyor. Häzir barýar. Bellahana çin bolun aram bolsa barha adalya. Atlar bolsa ayak uruşlaryny batlydyp barýarlar. Ine häzir ýaşy ömüri kiçidere çekip gelýär. Ýöne näme üçin kiçidere çapyp bary atyny birine makaslamya. Onuň ýerinden beýlekatlary ýetip gelýär ahire. Ine de bellahana birinji bolup howun gelýär, ikinji bolup bolsa bellahanadan kiçidere geçýär. Hormatly adamlar, boýbaz dowam edýär. Benim indi bolsa Nowatdaky çapşyga goşuljak atlaryň tarhalyam. Galgyn işleýän garat ýaşy bolsa. Babam nerede? Babam işte öğretti. Hem için pellehana içinde koşuma diýmedim. Hem için yer depýän. Hem için men at çapşymy görmedim. Hani koşuş. Ödün dursa. Birinci yaşta şunu yalı çapılsan bolýarlar. Ben ödümem. İlkinci çapımda iň soňundan gelipdim oğlum. Sebäpden at çapman ýap çapdyň. Mene çapydan habarymma. A men moda at çapdym at. Ödüm kiçiräni. O ilkinci çapyny ýerde galana diýen men günäkär. Yer bolýar.
Sözün kıynama. Yarıştır. Bir de olurdun, bir de yeňlerdin. Ondan yarışa koşulan atlar sen kiçilerine pesele. Ben gowy tumorlaymyn, şeýse gowy. Tumorla? Şahtlyk näme? Yaşyň soň däle. Şahatlygym atçapman galmaz. Bar diýlennet. Hada bulan kelletine atsana werdäle bar kuý köçedi pellahana birinji bolup gelmek, ozmak. Kerwanzan. Sen şu radyoň bäri goja sesini gatyra gaçyp berdine. Olaryny ýene-de atlaryndan ýarşa goşularlar. Hormatly ýigitler, ene bugünkü toý gününe ýaş atlarym ilkinji gedek çykyş ederler. Gelin ilkinji gedek çapy ýoldasyna çykjak atlar bilen tanşalyň. Gara kerwenden garat. Yediýäniň näme? Beýsen at çyşer çapma. Aýrylsan ay. Öz atym. Özüm gowulýan. Ola adyr çapmana ho, bermedýän arpa. Özüm gowulýan diýme. Görýän atlarymyzyň yskyny ýoga. Çoň şeýle kiçiler ekinji bolup geldi. Ýene çapam ogo. Bayrama gynanýar. Bayram çapýar. Pelwan geldi huzurunda işler. Komitesi aslar. Murat atara çapwari aşyr geldi. Şeýle-de şuňky toýgyny tumorly diýen ajaýyp atlama diýen. Bayram, men sana bir zat aýtmaly. Nazar atı arpa berdi. Birden atı bir zat bolaýsa özünden görsünler. Böyle çapkın. Senden gözüm ayırman. Näme? Tumorlu galdy. O ne hil galdy? Kerwan tumorlu galdy diýdimi? Beýle bolma hak ýoga. Tumorlu galmy? Hey edeniň bar bola. Nädip beýle boldy? At sapudan galma lalla. Orada aga. Men günäke. Men çapudanyň aty iýinmerdim. Çapudanyň aty iýinmerdim. Ey, Mehmet. Kelläň nerede sen? Ey. Näme üçin maňa aýtmadyňyz? Näme üçin? Sen näme üçin aýtmadyň? Hey, gözüme görünmän keňidim. Şäger sumaklar. Orada aga. Men günäke. Men gideýin. Sana şu töwerekde göze görünme diýip aýdyllar. Gaýdyp tumorlyň ýanyna görnäýmegin. Eşdiňmi? Bir belasy bolmasa bar, tumorly bärde. Iýga galmaly lala. Atyň ýagdaýyny bilibem. Sapyşlaryny eýdene. Ýok, balan günähini geçer ýalyl. Indi tumorly näderke? Ay görmeli. Göne Bayramzan. Kän gysym ödöde. Oglanar inşallah. Belki şeýle bolsunna. Jok bolup kelläň göçürmekde däldir oglum. Sapuň özi ýagdaýyny aýdar. Esasy goňy çöküldük etmek, üçünji ýeram saptyrma. Dumalyny öňe salmajak bol. Garadağdan gözüň aýraýmagyň. Garadağ bilen ýedigen saptyrma. Olaň deňinden geçersiň-de. Aýlana gada goý berjilegi. Düşünmedin. Düşünmedim. Tutulmuş.
netice çıkar da. Assalamu alaykum Murad. Aleykümselam. Assalamu alaykum Murad ağa. Yağmur inim burgunmun. Garaştıranı için bağışla var. Yani yok. Bir de yan at toplumun tilavım yetiştik. Murad ağa, yine sizin bolmalı cayınız. İki kaptarlarını gülyalı otoğları yerleştirilenler. Ha, bolu biliyor. Oğlanlar olsa yukarıda yerleşiversinler. Var mı oğlanlar? Var mı oğlanlar? Barı verin. Yukarı çıkıverin. Murad ağa, yine cayın açarı. Eğer doğru güzel çıktı meşte olarak dödürün. Ha ol Yağmurcan, kim yok? Murad ağa, ruhsat dersen ben gidivereyim. Bol ya. Bayram, şahatlık. O baba. Yerleşinde çaltırak atana varın, men şöyle olacak. Ol ya, düşündüm. Alo? Ho, kaka. Men atxanada. Okullama yetişen. Men sana atın çapsan çap. Yönü ayloda yatma deyip aytmadın mı? Sen ne gil adam ho? Göz kulak bul oğlum kişilere. Doğru baba. Alo? Ardıgül? Hova bu men. Salam. Ardıgül, sen saat saçın mağa yaradı. Qoğuçallın. Näme? Aylava gelecek bolyan, men sen garaşan geliver. Täze hal ýurdiýanmy? Berekella. Olaga gor. Bedewleri hala geçirten. Şu edek bir men dinle. Bu ya. Yerine düşerdi. Onda garaşan. Tumurlyň şahatlyk minsin. Seyisliň işine koşulup versen kän halanyana däldir Mehmet. Kiçitereden tamam ulaydiýan, şoň üçin şahatlyk mindirýänmi? Kiçim tumorlam öz atym. Yok, men diýerim bolar diýjek bolsaň, han ha atyň. Ekit, kime seni süreseň, kimi çaptyran bolsaň, öz ýaryň. Ygtyar hemişe siziň eliňizde. Men ýöne... Ýöne yok şoň. Mehmet, sen bir zada dogry düşün. Kiçitere bilen tumorla men anyk görkezmä moça teredilýär. Olar çapygy ýeňse begenýän, eger galtalar gynanýan, düşünýärmi? Ondan öz seyislen atlarıma ikilik eden yerim yoktur. Atlar, behişti bedevlerdir. Dili yok, gep bilen ok diyemeden, barada düşünüp durlara. Görýäňi, çapy oçykallaryny boluşlaryny. Bizden metre odaslar gelýändir. Seyislenki, olary muradyna ýetirmek. Sen maňa ananýaň dälmi? Oňa ömür görürüm orada. Men ýalňyşan bolmam mahmal, ýöne maňa da düşünüň. Alad etme Mehmet. İsleşiňdenem oňat bar, gördi duruber. Oglan hogulgar tuğduny wagtyna bişer diýe könülürmek. Mehmetsan. Goý siziň diýeniňiz bolsun orada. Bolýa, sag bolun. Ýaxşy, sag bol. Bayram. Näme hopa? Sana bir gyz garaşýa.
Salam Ardıgül. Salam. Köp karıştırdın mı? Yokla. Watın adı Karla Wat. Kara derin nefsinden. Senin tarifini eşitedinle. Hova eşitdim. Meşhurat. Kıssamasana. Öz uğruna uydu. Bolya. Ardıgül. Belkim sen taçılık mektebini devam ettirersin. Konservatoriya okuw girersin. Batın adı nemi? Yıllarım. Sen näme sorum jogapsy koydun? Ýa-da sen çeperçilik akademiyasynda okasyň gelýärmi? Dogryň aýt. Men pikirimçe sen diňe sazyna bolmaly. Bildim gerek. Bilmedim. Bağışla, entek ödüm men bilem o. Alo Ece, men häzir barýan. Bolya, sag bolun. Ýagyşdyň-tynna? Men taksi çağırdım. Sen taksini garaşara. Ýöne men garaşyp bilem o. Çaltyraplygy barmaly. Dur men seni uğradyň. Ardıgül. Ardıgül, dur. Maňa garaşsana. Men seni uğradyň. Ay bular. Ardıgül. Elimden gaýdyrypsın. Ýegilersin-de. Dolan. Dolan diýen. Men şunu ezilesim gelýär. Ýa-da üçem Ardıgül. Sağ wagtyny ýaşna şany durup ikimiz de medelerdik ha? Yadıma düşür. Yağış, yağ! Oy buranın, borşun ne? Gündürde, gündürde, katırak gündürde! Ana, ulağımın geldi. Bolya sağ olun, haberlaşar. Yeni beyle gamlanma. Görüşür, sağ olun. Men sana sana derim. Bayram neredesin? Bayram? Berdim gaysen, o näme çaňasy malyň? Ya näme? Men bilen gürleşediň gelnokmy? Gürleşediň gelsin, gelmesin, ikimiz düşünşäýmeli. O men ýalňyşypdyryn, ataýym beripdirin. Ýalňyşym boýun alýan. Şoň üçin adam ýaly ütünç sorýan. Ýöne sen näme? Sen şu at sapçaka diýmediň ha? Sen şu at aýmakda pikir etdiň, ha? Ana, şu jaga şer maňa gyzykly. Ýeri näme? Dymýanmy? Dymarsyň. Sana gereklisini aýdaýynmy? Howa kiçi terewlen äkinji bolup geldin. Inni tumorlyk alýada. Tumorlygyň ýagdaýyna garamazdan, ay ata näme bolsa şo bolsun. Birinci gelsen bolýa da diýdiň, dogry-dämi? Bildim gerek. Bildim. Bilmedin. Isleseň aýdaýyn. Aýt. Men şo wagt tumorlygyny ilkinji çapugyndan alqalmak islemedim. Onsoň men tumorlygyny ýagdaýyna görä çapdym. Onu siziň hemmäňiz bilýäňiz. Ýa-da men şo wagt baba, nazar tumorla iýim beripdir. Şoň üçin men at çapçak dälimeli kilimmi? Näme diýmeli kilim? Ýönemin aramazdan bu ýerde meňiň günahma. Şoň üçin men aýlawdan gitmeli bolar. O näme gitmeli bolar? Hiç ýeriň bitmersiň. Sen hökman çapugda bolaýmaly. Hökman diýilen zat ýok. Atlara bolan duýgy ýürekden bolmaly. Eger sen gitmek ýüregiňe düwen bolsaň, anda ýoluň açyk gidiber. Sen saklayan ýok. Ýöne sen kiçi sereň barada oýlandyňmy? Onu ýöňe görüşdirdiň, ösdürdiň. Indi onu taşlaýanmy? Sen ýene de özüň hakda oýlanýan. Men diňe özüm hakda oýlanamak. Onu bu görüňler näme anlady? Men ýalňyşypdyryn. O sen ýalňyşypdyň. Indi ýalňyşyň gaýtalamajak bol. Ýalňyşmajak bol. Baba. Näme baba? Näme baba? Kelleň işlet.
Atlar näme? Duygusuz janardyr öýdäňmi? Olaň ykbaly biziň her birimize bagly. Häzir barda kiçi serani ýarşa taýarla. Ýokdur. Oğuzı sen ýarşa tumorlynymin. Sen özüň üçinem, biz üçinem tynygdan geçdigiň bolar. Ey Nazarjan. Ata iýim bermek nirden kelläňe geldi diýdene. Ya bir maslahat berdimi? Yok. Hiç men maslahat beren ok. Ýöne kiçileräň ikinji bolup geleni gördüm-de. Gowy netçek bolşum boldy da. Ay bir gysym arpa berdim, oza ýöretdim oradaga. Ýagşam bir gowsyn edipsiň. Bir daha soraýsam bolarum ha oradaga. Sora berenim, sora ber. En ha kiçi teräň atasy tere. Teräň atasy pereňli. Pereňliň atasy Garlywaç. Ana şu Garlywaç taçak bolanlaryna garşyk sak galyňyzmy oradaga? Oğurluğunu sen emestipsin o. Doğrudanam çınmay oradaga. Muňa gere? Tuğuluma biat sapı tayin. Hop. Hay berekella tumorlum. Hop. Canavar. Terit oradaga terit. Öňe tumorluyum öňe. Gayrat et. Hey atdyýam şuňa diýäýsin. Sapıwa çykary bermeli. Hop. Hey canavar. Hey tumorluyum. Berekella. Kuşsallar ağnalar yâre hey. Ağlıklı çölleri var. Dur canavar, dur. Hey. Kuşa cani. Getirdiniz mi Garlywaçy? Ay, berekella. Canavar. Eno neme, men ýanymdan aýrylma, kagdy işler güdöllügi, Garlywaçy özüň şäher alyp gider. Ene güdöllümi? Hem gat ýeri guram badamy? Gaty ogu kanonda tizrak ýola düşüp. Oho, men size aýtdym, oho, ulaň üstüne beýgeldiň diýmedim. Hany baraňyz götür, azaç getir. Ne bolar? Boradaga salam aleykum. Aleykum selam. Atlyr alyp barýaňyz. Ma berman goluwa, möhürwa, at satylly şäher alyp barýar. Tek başlyk däl ahiryn. Başlyk bolsun. Aýtma, başlyk däl. Aty hiç ýaksynarsan. Aty satma hiç kim näme dursun. Näme at çaltyra. At satyldy. Eşdäňim. Alhodyga. Ýürmek bolýan, näme? Ondan men işime osurarsa kim bolupdyň? Çık şu ýerden. Sen kedine baat berme. Men düşünem ok, näme garaşa? İşe başla berinde. Men şu ýerden goýarman. Sen özüňe kimdirin öýdäň? Näme üçin men atym satjak bolýaň? At sizinki däl. At kalhodyňky. Onuň soňa maňa sezin gataltma. Siz burada düşünün. Ol atı satmak bolmaýa. O biziň tokumatymyz. Ol geljek nesil üçin gerekli at. Haş edýän atı degmen. İň bolmanda täze başlyk belenýänçe saklanaýyň-da. Başlyk men. Düşünýäňmi men başlyk? Ustalar da giyinlik bolar. Benim düşman ne? Gumulcak biri. Haklı adamlar deliraptır. Kışı bilen. Atları iýim bermän, su bermän kötäňde çydandyryn. Olaň iýimini satanda da çydadım. 3 ýylyň içinde. Ýany ölemde. Sözümi dinlemän. Iýerime gaýtaranyňam ýadymda. Emmaýny at satmarsyň. Ölürün geli. Sattırman. Onda şeýle. Men sizi özüm bilen tanış edeyim. Men adym Kerim Durduýewiç. Sizin kolhozyňyzda başlyk bellendim. Şoň neşeýlek biz bile işleşmeli boluruz. Oradaga atyň aladan etmeýän. At satylmady. Ha oğlum. Adyma ýetişäýdiň. Bolýa. Gaýrat edip işleýän. Men ýanyma gel. Men orada çay koyayım. Ora, suratçı gelipdir. İkimizin suratımız azıcık diye. Surata düşeyli. Surata düşmeli olsa düşeyeriz. Türkmenleriň azatlygy we garaşsyzlygy eýe bolmaklar üçin adyndan ýene 100 ýyl gerekdi. Şu ýyllaryň içinde halkyň başyna bu oň
Wepali hemradı bolan bedewatın başına görnäçe külbetleri. Tewşen at tarihin cümmüşüne singip gitti. Jahan uruşlarynyň ikisi, şol sana raýat duruşy. Türkmenistan çäginden ýyl üzülmän, ahylteke bedewlaryň çykarylmagy, kollektivizasiýalaşdyrmak tarapyndan halk seçkiçiligine uly ýan ýetirilmegi. Bulan hemmesi gadymy türkmen atçylygyna uly gitkin ýetirdi. Yadımda oğlan kan yad ülkelere uğradılmalatları men boşadypdym. Emma köp wagt geçmänkä howgynyň ýerinden ýetenini gördüm. Muňa garamazdan men atlary olardan udaklaşdyrmaga asynandym. Men öz edinişimi berkçeden garaşýandygyny bilýärdim. Emma şonu da men bedewler boşatdym. Olaň erkin bolmagyny isledim. Men gelen netijem. Şo ýyllaryň yedenetlikleri türkmen bedewleriniň atbalyna uly orgu boldy. Muňa geçen asyryň 80-nji ýyllaryna ahylteke tohumatlaryň gany seljerlerine güýde çykan az hakykat asla aýdyn buwa geçýär. Şol seljerilmäniň netijesi boýunça umumy adamzat gymmatlygy hasaplanylýan arassa gally behişli bedewleriň diňe oğullar çazalan eken. Türkmeniň bedewe çäksiz söýgüsi bolmadyk bolsa, bu pajyganyň näme bilen tamamlanjakdygy belli däl. Seredin, hormatly prezidentimiz görkezýärler. Türkmenistan dünýäň dostluk mekany, toýlara beslenýän şatlyk mekany, bir kararlyk ýurdun şöhraty şany, at üstünde tylla tagtyň arkada halk dayanjyň, watan bagtyň arkada. Halkın ya, Türkmenin rolu halkın ya, cennet mekan kuryan, iyili halkın ya, şöhratlı yollarda rövşen yalkın var, at üstüne tılla tağtın arkada, halk dayansın, vatan baktın arkada. Ata baba ruhi, mertlik mektevi, vatan tuği, halkın namus messevi, eri diyar bugün bagtın meskeni, at üstünne tılla tağtın arkada, halk dayansın, vatan bagtın arkada. Karaştı devletin güller yurdun var, sayrak şirin şeker diller yurdun var, dünya şöhrat şanlı iyiller yurdun var, at üstünne tılla tağtın arkada, halk dayansın, vatan bagtın arkada. Bedew badı bugün bagta ravana, bedew ruhu bile kalkya zamana, Türkmenin ak yolu bakı devamet, at üstünne tılla tağtın arkada, halk dayansın, vatan bagtın arkada. Mehriban adamlar, hemmemizi mälim bolşýaly. Ine bugün ýurdumyzda bedew bayramı dawaratdan daha gaşar. Vatanymyzyň ähli pünjeklerinden gelen belli atşnakly, ökde çapyk suwarlar hemde saýlama bedewleriň ýygnanmagyna bu ýerde uly dawara şowkuna betdiler. Saraga ýagşy mähderler. Saraga diýene buň atlary anam barmydyr? Bolýa, ýagşy lejje bolar Saraga. En sagda gülýär bor. Oran, ödüň aýdyň. Näme boldy? Nile baytyrlyk günün laptyr. Ay goýa, şunyňmy? Owa. Berekellah. Tay düýün bolupdy. Maňa habar etmediler. Wah, eken hastahana giripdir. Atlar o ýerde iýdegsiz galypdyr. Gowdy men şoýaryp gideyim. Yok, sen bärde galay. Oğlanlara atlara göz kulak bol. Meni özüňi deyin. Ora. Bayramcan çapuk goloýlak gelýär. Sen bärde galsan gow bolsun. Diýan ýok, ýaş oğlandyr. Öz açlyk pikir etmäni öwrensin. Ora. Sen näzik gitçi? Gowdy men taňa ulak öwleýin. Sen adat etme. Özüm bir alasyny taparyn. Nepes. Men şu taýyň dogoruna näçe garaşdym. Nepes jan, nepes habarçy. Ay. Seret, yine şu var ha. Sizin oturacak yerleriniz.
Ine bulary bolsa gyýylara paýlardın. Bolya, Ine bu bolsa çapy çykçagatlan tertip sany uy. bolya. Gerek bayram 15-nji bergide özüň Gyzyl eşikde bolmaly. Hemme kime jan koýardy diýet. Bayrama. Bayram. Batı doğru. Bayram, tomorrow. Bayram, tomorrow. Bayram, tomorrow. Hey bayram. Aydandan edenler. Hemme zat dünýäli. Hey, hemme sana jan koýardy diýet. Gayrat et dost. Bolya. Bayram näçinji berdi? 15-nji Hormatly adamlar, bugün Türkmen toprağını yine bir şahatlıklı waka, ulu toy kurşavalli. Olem bilsiniz ýaly Türkmen bedewiniň bayramydyr. Keremli Türkmen toprağyny kemale gelen behişli bedewlerimiz bugünem toyun hakyky bedew bolup çaky ýoldaşa çykýarlar. Halkynyş milli atykyndaky jigitler toparynyň bugünkü görkemine çakaşlarym toyçy märekanyň göňüllerini şad edýär. Olar häzirem özleriniň gyýdan galakly duýgur bedewleri bilen tomaraçylaryň göňlerinden geçip barýarlar. Göreni haýranyna, görmediği armanyna goýýan behişli bedewlerimize atlananlar at üstündäki çalşarmy oýunlary bilen öz ustaatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa toyun atlyk şowguny alasmana göterýär. Aferin size bedewler. Ine bugünkü bayramçylyk gününe şeýli ajaýyp görnüşler bilen birlikde gözellik bätleşigine gatnaşýan atlarymyz da özleriniň owudunlyklaryny toýçy märeke görkezýärler. Bayram, öýüňizden jaň gelýär. Ejemde. Alo. Eje. Gelýäňizmi? Kakamam gelýärmi? Sen bizi alat etme. Biz bararız. Kakaňa marar nesip bolsa özüm alyp bararym. Men siziň ýaşda bolmaňyzy diýen. Garaşan eje, hökman gelin. Hökman. Bolya jan bala. Üstünde kemran bolsun. 14-nji bergidäki ýaşa goşulýan Aýperi, Dorhan hem de Aýjeren atlaryň mezgilinden Hojamran Anay Hojabaty, onuň feýzi Gelli Muhammed, Çaktuary Necip Hojaly. 15-nji bergidäki ýaşa goşulýan Tumorly, Toýçy hem de Täze diýen atlaryň mezgilinden Mehmet Durdy Hojabaty, onuň feýzi Fatly Murat Gelli, Çaktuary ýaş Çaktuar Bayram Samay. Ine de ýaşa goşulýan bedewlerle çaky ýolda bolýar. Ine de atlar yola düştüler. Dinimiz kuvvetli, adil, bayraklı olsun bedewler. Ine de çakı yolda tartışıp baryan atlar, tomurçudan döngörünü geçip baryan. Atlar herden bir topludan yaldaydı, bir katırıklı vurulmay var. Çok şöyle atlarlar oturup, gelber çakı varlardı, atlar. Gol! Bayram geçsene! Bir yandan orada şahatlık var ya. Geç! Geç! Geç ver! Birinci top oradan geç! Kamaroli şahatlık. Yöre ağırlara dört geliyor. Yöre kumordan beyleke atlara perdelerde de Kamaroli şahatlık. Ağırlara kumorlu. Atlar şeker gerçekte yaşık dönecek yerler. Oyun şahatlık şoğunu adasmane götürüyor. Geç! Arada atıp durma! Oy verme! Onun atları şahatlık. Yine kumordan bir mokturma atıyor. Mokturma ağırlara. Ağırların kumorlu. Atlar yeni de köy olsun atlara. Yine oyunun ayırmışı. Var atlar ya. Şahatlık şoğunu dumuru atlayan. Atlar yeni görünür. Şoğunu yerlerini arayarak. İnsan kumorlu. Şeyi kadar çapşak. Yine şahatlık. Açmayanlar Bayramcan. Oy ver. Oy ver Cürevi. Bağlaň ýanyna barmagam gadygy edýän. Oğlun kızsama tapa. Oň ýüregini tökman dinlemeli bol. Bak, menim şonu diýäňne.
Bizim goğoğlumuz var. İkimiz koşulmadık. Boyu ödü çektik. Çok o geçerse bana değil. Bayramcan, men aydanlarıma doğru düşün. Goğunun yiyin tut. Könülörümüz at ağırmaz, goğunu arar diyendirler. Sen bir daha da düşün, alçıradığın atım olmaz. Maksada okkullu bolğun, tutun yerli bolğun. Sen bunu başarsın. Hayır. Tumorlayıp erteğe koyun. Biz için fiilem. Biz yokman şu yarışta yenmeli. Sen mağınan varı tumorlayıp. Devam ediyor. Tumorlu beyle katlardan ağranı birinin açıkını görsünüz yani. Kellehana birinci olup gelmeye başladı. Yine ağranı ayda oynayan açık eden tumorlu kum ve baş bayrağı münasip olmaya başladı. Hormatlı hem de bunun diğerlerini buzlu kazanan acayip yemişlerinden tüy bıraktan kutlayan. Ben gitmeşim yan oluyor. Yine yaşında yemiş kazanan tumorda yeniden çakılıyor da bunlar. Yine çakılar bayram kapay. Durcan sağ ol, tanrı el kadın. Baba! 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 Kaka? Yarışta yengdim. Hormatly prezidentimizin baş bayrağına münasip boldum. İnnem babam beginlerenlik gelişim. Men barını gördüm. Sen öz kârin ustadı. Sen bunu hormata münasip. Gel men seni bağrıma basayım. Assalamu alaykum Urad ağa. Wa aleykum selam. Sana yaran oqtuydylar. Assalamu alaykum. Wa aleykum. Ul oldu vay dayanırlar. Urad ağa. Beydip adara kalıp gelip görmeli lalekenini. Özüm barda da göz kulak bolacak. Ona zar bolmaz. Hani geldi de peli. Urad ağa. Han ha mele vay talın tay. Haklı koyuverme, meni millak görçek. Bana deneyin, hayçan alma deneyin. Vayman kovcuduğunu, eciciktiğini. O da. Bir şeyle bolmalan da. Şeyle de olur. İnşallah. Häzirki günde asman bedewleriniň şöhratynyň ýokary göterilşi, öz toprağynyň we halkynyň anamdar ogly Gurbanguly Berdimuhammedowyň ady bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Ýurtda atçylygy estirmegiň milli medeniýetini diketmek boýunça amala aşyrylýan ähli zat, döwlet adam üçindir diýen başçygary tabin edilen özgertmeleriň bitewi siýasatyndan gelip çykýar. Türkmen toprağynyň buýsanjy we şöhraty bolan Ahalteke bedewi odolky fiýaly türkmeniň ýüreginiň ternidir.